Tagamly. Berekella. Aý toýdan toýa gideliň. Toý mejlisine-de geleniň sag bol. Samet. Ya Allah. Bak bak dondurma etrafını. Oh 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 oh. Nereden geldi? Tamam sonra bana. Öňüne kağıt hallamadıydı hacı. Öňünden o başladı. Ben mala uçağım. Onu olur. Abi. Pek çık yani. Sağ ol ya, sağ ol. Al. Süleyman dayı. Uzunluğunu da. Bak. Kardeş. Hey. Kim sen baba? Sen mi lan abi? Bula adam da oturuyor. Ay öyle. Allah'a hoş geldin Allah'a. Mübarek olsun. Kavlamam ben de öyle kavlamam. Rahmanlar yaşın Allah. Hoş geldin mübarek olsun. Diyorum oturun ben de şey. Ne olur. Daimi fark koyan bunlar. Erur daya etmiyor ha. Dolu sende. İbrahim şu üç söylem Yaşlanma mi? He? Tamamdır. Yok oğlum manglayı gelir. Masayı ol. Eğildim ben yastık da vermez ayağıma. Celal, dövmesene Celal. Sağlam aile. Berekella, berekella hormatly Baýramgylyç Keselhan.